Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem musulman doganlarym, 95-nji ýyldan gijeki jeleselerden elhamdülillah 11-nji sanyna gelip ýetdik, 11-nji jelese şu gije. We galyban inşallah eger Allah Taala towfik berse şu gije ahyrky jelese Şol öz bir alyp barýan mowzu. Mowzu nämäň sözedi? Pygamber Huda aleýhissalamyň ölümi arzuw etmesligi hakynda. Ölümi ýa Alla meni öldüreweri. Wah men ölsem-da diýip aýtmaksyzlygyň hakynda Pygamber aleýhissalamyň bir söz aýdan gürrüňlerini bilelikde şony alyp gelýäs. Ola musulman dogan biziň başymyza bir gün hetmin ölüm geljek şoňa hiç bir şek ýok. Hewes etsek-de etmesek-de Ha şu bir gün hetmin biziň başymyza ölüm geljek musulman dogan. We hadisde gelýär dünýä mezra'atul ahire. Bu dünýä o dünýäň ekişi ýeri diýýär. Biz hakykatda şu wagt ekip ýäs. O bir gün hem ormaly gün boljak inşallah taala. Şu dünýä o dünýäň ekişi ýeri şi. Fema rabihat ticaratuhum. Biz şu dünýede şu wagt ticaret edip gezip ýäs. Emma tejaratyň peýdasyny nirde görmeli? Bir çetini şu dünýede, hakyky peýda o tada boljak. Fema rabihat ticaratuhum. Allah Taala nägadar adamlaň ýagdaýyndan habar beripdir ki, fema rabihat ticaratuhum. Şonuň tijaratlar şona peýda bermedi diýip. Wa ma kanu muhtadin. Hidaýetli dädi ola diýip. Biz biz hakykatda tijaret edip gezip Şu malymyz, mulkumyz, zenan oglan-uşagymyz, ýer-ýurdumyz Tamam daraýlar ki bizde ba Allah tebarek we taala şuny amanat edip beripdir. Inäle kim alyp galjak. Otam şu amanat edip berlen maly näme etmeli? Öňden ibermeli. Şu amanat edip berlen maldan istifade etmeli. Kıyamata gazanmadan üçin. O näme diýip? Çünki şulary biziň elimize amanat edip beripdirler musulman dogan. Ondan şoň hakyndan gaty Allahdan gorkmaklyk gerek. Keşi amanaty özüňkimika diýip, halan jüregiňi sarf edip, halan ýeriňe sarf edip, Allah bilen pygamberiň aýtýanyndan çykanmaly. Ine hadysda gelýär. Enes radiyallahu anhu rawi pygamber Huda aleyhisselamdan ki yucau bi ibn Adam yawmal qiyame. Adamzadyň ogly ertir kyýamat gün getiriljek. Kennehu belecun. Eýni bir Sandyrap duran tokly bolar. Zeýif ynsan Allah tebarek we taalanyň ýanynda bir tokly suratynda, şu bir zeýif halatynda Allah taalanyň ýanyna eltiljek biziň her gaýsymyz Allah taalanyň öňünde biduni terjüman baryp şu taýda näme etmeli musulman dogan jogap bermeli. Feýukafu beýne ýedeýillahi tebareke we taala. Allah tebarek we taalanyň öňünde şu saklanjak. Onsoň Allah Taala oňa aýtjak, Feýekulu lehu a'teýtuke we kawweltuke we en'amtu aleýk. Hawa bendäm men saňa şeýle-şeýle nygmatlar berdim. Sen näme etdiň? Fema sena'te. Sen näme etdiň? Onda ol adamzadyň ogly aýtjak ki, Rabbi jema'tuhu we semmertuhu we terektuhu al ekser. Ýa Allah men şeýle dünýä malyny üýşürdim we ony ösdürdim tijaret bilen, alym bilen, berim bilen, ekme bilen, orma bilen. Meşhurymdy, ösdürdim, emma köpden köp edip yzymdan, yzyma äpberip gaýtdym, bar ýoguny. Ferji'ni atike bihi kulli, ýa Rabbi, meni yzyma öwür, men o dünýä gideýin, ýamaşadan şoň hemmesini alyp gaýdaýyn diýip aýtjak diýýär. Feýekulu lehu arini ma kaddemte. Allah Taala aýtjak diýýär, sen maňa getireniňi aýtsana sen, men owal saňa berdim, bulary amanat edip berdim. Maňa näme getirdiň? Meni Allahdan çyn näme etdiň? Şony getir. Şony aýtsana hem diýdi Allah Taala. Ona fe yekulu Rabbi cema'tu we semmertu we terektu. Ya Allah men şeýle şeýle üýşürdim, ösdürdim, yzymdan köpden köp galdy. Sen maňa ejaza berseň men öwrüp yzyma gideýin. We şonuň hemmesini ya Rabbi men saňa getirjek. Fe iza abdun lem yukaddim haýran. Wagtyky görýär Allah Taala şu bende eden haýry ýok, ýöne gazanyp ýörüpdir, ýygnap ýörüpdir. Onam wagtyka görýär hiç bir edeni haýry ýok. Feýumna ilen nar. Cehenneme garşy äkidilýär diýen adam Hudaý saklasyn. Onsoň şu taýda musulman doganym şu zendegi, şu mal, şu menal, şu mülk, şu haýaty Allah tebarek we taala maňa saňa beripdir. Musulman doganym şu bir tijaret. We Allah tebarek we taala da maňa saňa şu tijaratyň ýoluny öwretdi. Bu tijaret edip gezýär şu dünýede. Ýene Allah tebarek we taala tijaret öwredip diýipdir. Ýa eýýuhellezine amenu, eý iman getiren adamlar, hel edullukum ala tijaratin, aýa men size bir tijaret öwredeýinmi diýýär Allah Taala. Bir tijareti öwretjek. O näparym, nägadar peýda bar onda? Tunjikum min azabin alim. Size azaby dertnak dünýä ahyretde nejat berjek. Bir tijareti bar, hem dünýäň hem ahyretiň şu bilen näme etjek? Nejat tapjak diýipdir. Näme tijaret? Pamyk kimi? Onda ekin ekmelimi, arpa ekmelimi, bugdaý ekmelimi? Ýok, beýle däl. Bu beýle bir tijaret däl. Bu zatlar zemni bir gerek zat. Emma Allah Taalanyň öwretýän tijaretinde iki däne edilmeli iş bar musulman dogan. Awalkysy tu'minuna billahi we rasulihi. Allah bilen pygambere görä ýaşamaklyk. Ýani halka görä ýaşamaly däl, halka görä ýaşamaklyk, zendigi hususyňda. Ile görä ýaşamaly däl, dine görä ýaşamaly. Tijaretiň awalky laýyny şi. Alyp barýan sürgünimizde Halykymyza görä bolmaly. Bu bir etmeli iş, ikilenji näme? Ve tujahidune fi sebilillah. Allahyň ýolunda zähmet çekmeklik. Bi emwalikum we enfusikum. Mallaryňyz bilen, janlaryňyz bilen Allah Taala. Hem ýani özüň gowy bolmaly, hem başdaky adamlaryň gowy bolmaklygyna zähmet çekmeli. Zalikum haýrun lekum in kuntum ta'lemun. Eger siz şeýtseňiz diýe size gowy diýipdir Allah Taala. We şu iki zähmetiň berekedine özüň gowy bolmaklyk, hanabadaň gowulygyna zähmet çekmeklik. Özüň hanabadaň gowy bolup, jamaaň-da gowy bolmaklygyna zähmet çekmeklik, şu Allah Taala şu tijaratdy, meň aýtýan tijaratym şu diýýär. Otuň şu taýdan şu iki body zendegi biziň zendegimizde bolmaly. Özümiz gowy bolmaly, adamlary gowulyga çagyrmaly. Özümiz gowulyk etmeli, adamlary-da gowulyklyk etmeklige çagyrmaly musulman dogan. Şonuň bereketine näme boljak? Allah Taala buşluk beripdir, Ýagfir lekum zunubekum. O kemçilik etmeýän ýok, günäkär bolmaýan-da ýok. Allah Taala günäleriňizi bagyşlajak diýipdir osaň. Şu iki iş bolsa sizde. Özüňiz Hudaý bilen pygambere görä bolsaňyz, başardygyna görä Allah bilen pygamberiň aýdany Başdaky adamlaň hany ýaýrasan maňada zähmet çekseňiz. Her ýerde bir oturýas, gürrüň edeýli. Dinden gürrüň ediň. Diýanatdan gürrüň ediň. Yslamdan gürrüň ediň, Kurandan gürrüň ediň, namazdan gürrüň ediň. Her ýerde biziň wezipemiz. Şoň berekedine bir günälerimiz bagyşlanjak, ikilenji näme? Ve yudhilkum jennatin. Ol bir baglyklara saljak Allah Taala ölümünden soňra tejri min tahtihal enhar. Onuň baglarynyň aşagyndan akarlar akyp barýar. We mesakine taýýibe, owadan, owadan jaýlar boljak, fi jennati adn, nirde? Hemişeki şol baglyk, bossanlyklarda boljak, jennetde boljak. Zalikel fawzul azim, Allah tebarek we taala şu ulakan bir piruzi diýýär musulman dogan. Onsoň şu taýdan mana öz zendigimizi şu tejarata salaýly. Özümiz gawy bolaýly we başga adamlaryň da gawulygyna zähmet çekeli inşallah taala. Indi baraýly şu öz jelesäň öz mowzusyna. Pygamber Huda aleyhisselamyň ölümiň hakynda aýdan kepleri. Pygamber sallam aýdypdyr, Mewtul fujiati ahdatul asaf. Tarfa taýyn ölmeklik kafir adamdan çürip, imansyz adamdan çürip, munafyk adamdan çürip Allah Taalanyň gazaby diýipdir. De görýän bir tarfa taýyn öläýä. Eger şol adam binamaz gezip beren bolsa, Eger şol adam bizekat gezip beren bolsa, eger şol adam şo zenana bihejap gezip beren bolsa, eger şol adam ýa zenana mirasyň hakynda dogan gardaşyna hyýanat edip beren bolsa, eger şo onuň munuň başyna külaberdar edip ýene bir zady gezip ady musulman bolsa, ýa imansyz küllen kafir bolsa şo Allanyň gazaby şo diýýär. Toba wagt bermepdir. Ýöne we rahmetun lil mu'min tarfa taýyn ölmeklik bir imanly adam bolsa, namazy, namaz jamaty hemme zat jaýynda, ileriki sejdä gidende tarfa taýyn öläýär. Muňa bir rahmet o diýipdir. Gawsy, gawdan gawsy merizläp ýatyp şu suratynda ölmeklik bu beter gawy. Ondan bärde-de tarfa taýyn eger imanly adam ölse, Imana görä bolup bilen adam bolsa rahatjak ölüp gidipdir, bir Allah tarapdan bir rahmet bolup düşjek musulman dogan şoňa. Ondan sonraki hadisde Enes radıyallahu anhu rawi dakhala nebiyyu ala dakhala nebiyyu sallallahu aleyhi ala şabin ve huve fil maut Peygamber Hudaýdan bir jawanyň ýanyna bardy diýä. Öljek bolup ýatyr. O ölüm haçan geljegi bildi. Ine kefim taýa 15 ýaşynda gülli ýaljak oglan. Motor da bardy, maşyn da bardy, haçan geljegi bildi. Bir nowjawan oglan öljek bolup ýatyrmyşdyk. Pygamber Hudaý şoň ýanyna barýar. Fekale keyfe teciduk? Ne yaparım? Ýagdaý näce diýdi. O ya Resulullah, ercullah ya Resulallah. Ya Resulallah men Allah'dan umydım bar. Ki meni bagyşlar diýip aýtdy diýär. We inni ahafu zunubi, günälimden de gorkýan ýöne diýdi. Günämi etýän insan. Ya Resulallah men Allah'dan umydım bar, meni bagyşlar. We men günälerimden-de gorkýan. Pygamber sallam näme diýdi? La ýeştemi'ani fi kalbin, fi kalbi abdin fi hadal, fi misli hadal mawtin. Hiç bir bendäň ýüreginde şeýle bir ýagdaýda, öljek elbeti. Hiç bir bendäň ýüreginde şeýle bir zat üýşmer, ýagny bir tarapdan Allahyň rahmetyna umydy bar, o bir tarapdan günälerinden gorkýar, onda eger illa atahullahu ma ýerju. Allah Taala şoň umyt etýän zadyny berip, ýagny bagyşlap, we amenehu mimma ýahafu, gorkýan zadyndan şony gaýgysyz etjek, ýagny piruz etjek diýip aýtdy diýýär. Biz musulman doganym şu iki däne zat, ýagdaý şu umumy zendigimizde bolmaklyk gerek. Hem Allahdan umydwar bolup gelmeli. Ki Allah Taala rahmaty beter giň. We Allah Taalaň ýüz rahmaty bolsa, şoň birçejigini şu ynsanlar bilen heýwanlaryň arasyna goýupdyr diýýär. Ynsanlar, heýwanlar şo ýüzden bir ýeten rahmatyň derekli bir-birine rehm etýärler, şefagat etýärler, muhabbet etýärler. Allah tebarek we taala şu ýüzden 99 dokuzyny o dünýä goýupdyr diýýär. Şu gadar Allah Taala rahmaty giň. Ýöne Allah Taala imanly giden adama Günäsi köp bolmany, sogaby kän bolan adama, Allaň aýdanyna görä ýaşaýan adama Allah Tagalaň rahmaty kyn. Inne rahmetallahi karibun minel muhsinin diýýär Kuran. Allaň rahmaty kime kime ýakyn? Nikukar adamlara ýakyn. Ol adam eken zalym bolup gezip ýa Allaň rahmaty oňa düşmeýär musulman dogan. Onsoň şu taýdan şu iki ýagdaý biziň ýüreklerimizde bolmaly. Hem umyt bolmaly we hem gorky bolmaly musulman dogan. Eger şeýtsek inşallah taala Umyt we Allah Teala şol umyt etýän zadymyzy berip we gorkýan zadymyzdan bizi nejat bersin. Hawa, soňraky hadysda gelýär bu tada ki la temennewul maut pygamber ölüm arzuw etmäň, wah bir ölsem da dinsam da diýip aýtmaň diýipdir. Fe innehu lel muttali. Şol öljek wagtyň gelýän ýagdaý şedidun, hewele gaty diýýär. Jan bermeli bolanda jan çykmaň özi bir gyýynlyk. Şeýtan da şonda gelýär. Ki her forum seni şo tada azdyrjakdan we inne mine saadeti pygamberimiz şunda hoşbagtydan diýipdir ki bir adamyň ömri uzak bolsun we Allah taala şoňa ýalbarmaklygy bersin diýip. Ömrüň uzak bolup namaz bilen namaz jemaat bilen bolmaklyk, yslama görä bolmaklyk bilen ulakan bir saadat. Onsoň şo taýdan siz ölümi arzuw etmäň diýipdir pygamberimiz. Soňra hadysda Ebi Umame radıyallahu anh rawi celesena celesna ila Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Biz peygamberin yanına oturduk diyor. Fezekkerena ve rakkakana. Bize hewre güçlü güçlü nesihat verdi peygamberimiz. Hewre katı ayttı diye dünya näme, ahiret näme, ölmekden, cennetten, cehennemden peygamber kav gürrüň beripdir. Febeka Sa'd ibn Ebi Vakkas Feekterel buka, Sa'd bin Ebi Wakkas şo tada Fatih Misr bi. Aglapdyr, her gaty aglady diýýär. Fekale ýa leýteni mittu diýipdi, eý kaşki men ölsem da diýipdir otam ýa. Sahaba şol o dünýäň ýagdaýlary zatlar ýadyna düşüp, ajal jan bermäň gyýynlygy ýadyna düşüp, Pygamberimiziň aýdan kebiriň täsirinden gaty aglap, wah men bir ölsem da, dinsem da diýipdir. Ondan Pygamber oňa-da ýa Sa'd, a'indi temennewul maut. Meň ýanymda ölüm arzuw etýäň. Men owal aýtdym ki, Ölüm arzuw etmeli däl diýip, meň ýanymda arzuw etýäň. Indi o-da sahaba pygamber ters bolsa goýdunak. Ýöne bir halaty ruhaniýa giripdir, bir ölsem, diýsem, şu dünýede imanly gitsem, Pygamber kefini üç tarap öwürläp aýtdy diýýär, meň ýanymda ölüm tagaza etýäň, ölüm isleýäňmi? Ondan soňra aýtdy diýýär, Sa'do, eý Sa'd gabatda gulak as, eger sen jennet üçin halk edilen bolsaň, sen şu bolup alyp barýan sürgüniň jennetçilere meňzeş bolsa, jennetçiden üçin, jennetden üçin sen bejerilen bolsaň, halk edilen bolsaň, Fema tala umruk, onda seniň ýaşyň uzak bolsa, amalyňda gawy bolsa, saňa gowrak diýdi. Şu saňa gawy, o taýdan näme? Hiç wagtda ölümi musulman dogan tagaza etmeliler. Ona aýtan näme şol awalky jelsede geçen gürrüň, bir wagtda he daraň direň bolup Fitnä düşüp, imanyňy saklap bilmän gorksaň, Ýa Rabbi Alla, eger men şu ölmekligim haýyr bolsa, meni şu dünýeden äkit. Ýa ýogsam-da, diri galmaklygym haýyr bolsa, ýa Alla, maňa dirilik ber, haýat ber diýip doga etmeli. We soňky hadys, bu tada Haris ibn Mudarrab diýen bir tabi'i bir meşhur tabi'i näçe sahabany görüpdir. We şol gören sahabalaryň biri-de Hazreti Habbab ibn Arat diýerler muňa. Hazreti Habbab razyýallahu anhu bi awal jahiliýetde Pygamber Hudaý sallam Pygamber sallallahu aleyhi ýetmeden öňçe jahiliýetde bir esir edipdirler. We getirip Mekke'de bir satýarlar. Ondan şo satanlardan bir heleýe düşýär. Bu da soňra Salih Şişom Hijri Kameride ýani Salih Şişom Be'setde Pygamberimiz Pygamber sallallahu ýetenden 6 ýyl soňra musulman boldy. Ine şu gaty bir kynçylyklar çekýär şu zady, Hudaýym meni. Ondan şony ýaňky zenana şony dinden, imandan öwürjek bolup ahangeri ýetýärmiş Habbab ibn Arat. Şol ahangeriň demini gyzdyryp kellesine basýardy diýýär. Emma ne basýardy diýýär ki, sen şu dinden öwürjekmi? Ýa öwürjek ýa diýip şeýle bir kynçylyk çekipdir. Ondan ýaňky Haris Haris ibn Mudarrab diýýär, Haris ibn Mudarrab diýýär ki men diýýär, dahaltu ala Habbab We kad iktewa seb'an men bardym diýýär, görsem diýýär, ýedi ýerine dag basypdyr diýýär. Allah bilýär, şonlardan galan dagda bolsa bolamany. Emmanyň ýedi ýerinde diýýär, dag bar diýýär. Oňa fekala aýtdy diýýär, Lewla enni semi'tu Resulallahi sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Habbab aýtýar, eger men Pygamber Huda aleyhisselamdan ölümi arzuw etmeli däl diýip eşitmedik bolsam, onda men hetmin ölüm arzuw ederdim diýdi. O näme diýip, öz bolup duran ýagdaýyndan narza. Ve lekad ra'aytuni ma'a Rasulillahi. Men özümi gördüm. Pygamber Huda sen wagtynda men pygamberin ýanynda men pygamberin dünýeden gidenden soňra. Men pygamber wagtynda özümi gördüm. Ma amliku dirhemen. Bir dirhem meň ýanymda ýokdy. Men şo garypçylykda gelýärdim. Ve inni fi janibi beyti el-an. Men şu wagt öýümiň böwründe la 40 alf dirhem. 40 müň dirhem bar meň öýümiň düýbünde. Ne kadar futuhatlar zatlar kenelipdir. Mal menal köpelipdir. Bu meniňki pygamber wagtynda şo Bu meň öýümiň düýbünde şuna 4000 däne dirhem bar diýdi diýýär. Thumma utiye bi kefenihi. Ondan sonra kefenini getirdiler diýýär. Sahabeler öyle gaýsy ölmüşdik. Öýde kefen alyp goýupdyr. Şoňa taýýarlyk görýärler olar. Felemma rahu baka. Osam şondan şonda kefeni görüp diýýär, aglamanda durdy diýýär, Pygamber näme? Lakinne Hamza diýdi, Hamza Hamza Pygamberiň emusi lem yujad lehu kefenun. Onuň üçin bir kefen-de tapylmady diýdi. Men bu döwürde bu günki gün öýüň öňünde şu gadar sermaýa ýaty. Kefen diýseň inäle kem teýýar. Hemze bir däne kefen-de tapylmady. Illa burdetun bir däne çadyr ki ak garady. Iza ju'ilet ala ra'si qalasat an kademeyhi. Eger kellesine goýsa aýagyna ýetenak, aýagyna goýsa kellesine ýetenak. Ahyrdan diýýän gyny kellesini örtüp diýä, aýagyna da diýä bir izhir diýen bir Otuň ýapraklaryny örtme diýen. Şol ýada düşüp diýen musulman doganym şol aglady diýen. Onsoň şu taýda ma musulman doganym şi ölüm her wagtda biziň ýadymyzda bolmaly. Gabrystana gitmeklik, bilýäň? Zenanalar ke gabrystana gitmek dogry dälmi hiç onman. Ýöne erkek adamlar gabrystana gitmeklik. Her wagt her wagt bu makdur bolsa, bärde gabrystanyň özünde namaz okamak dogry däl. Martada iki rekat nefil namaz okyp, Şo ýatanlara ruhlaryna bagş edip, otam şo tada baryp oturyp pikir etmeli. Ýa şi inäleke falany, falany ýaty. Özüň öz nefsiňe hitap etmeli, eý falany, sen de geljek kaşda. Sen de öljek kaşy, ebedi jaý şi. Bilýäň? Cennet diýä cehennem şo aşa musulman dogan. Şol özüň nefsiňe hitap edip, özüň özüň näme etmek musulman dogan, özüň özüňe edep bermeli, özüň özüňe terbiýet bermeli, özüň özüňe nesihat bermeli musulman dogan. Umyt bar ki Allah Taala şeýle bir düzgün bilen ýaşasak, şeýle bir gaýgy bilen ýaşasak, häki sahabaň aýdan kebi da näme? Ki arjullaha men Allahdan umydym bar ki men günälerimi bagyşlasyn. We inni akhafu zunubi günälerimden de gorkýan. Şu günälerimden gorkup istigfar edip gelsek, ya Allah maaf edewer diýip, o tarapdan da bar ahim Allah Taala'dan umydy bar bolup gelsek inşallah da şonuň berekedine umyt bar ki Allah Taala bizden şu dünýeden imanla gitme cennetine jaýlasyn. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.